Türkmenistan 1 milyon funt sterlinge satın alan Britan çägesini çapy ýodalarına ýazyp atlaryň arasyna gözörlük bäsleşini geçirýär. Türkmenistanda dowam edýän ýeti ykdysady kynçylyklaryň fonuny Beýik Britaniýadan 1 milyon funt sterlinge satın alınan çäge lewap atçylyk sport toplumynyň çapy ýodalaryna ýazyldy. Bu barada Azatlyk radiosynyň ýagdaýdan habarly çeşmesi anonim şertde habar berýär. Resmi maglumata görä bu toplumda 23 aprelde at çapşygy 25 aprelde atlaryň arasyna gözörlük bäsleşigi geçirilir. Aşağına 1,13 milyon $, Britan çägesi düşelen çapy ýodalarynyň töweregine şu günler köp adamly ýowarlaryň geçirilýändigini Azatlygyň çeşmesi habar berýär. Tadahanyň habaryna görä Şeýşenbe günü Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow lewap atçylyk sport toplumyny 23 aprelde geçiriljek at çapşygynyň hemde 25 aprelde geçiriljek ýylyň iň owadan ahal töke bedewi atly halkara gözörlük bäsleşiginiň ýeňijilerini syýlamak barada buýruga gol çekdi. Dünýäde koronavirus global pandemiýa sebäpli köpçülikleriň çäreleriň şol sany sport bäsleşikleriniň ýatyrylýan wagty türkmen häkimetleri lewapda geçiriljek at ýarışlaryna büdjet işgärlerini meýletin mezburi gatnaşdyrýarlar. Çeşmämiziň sözlerine görä maşgala agzalary suwut jogapkärçiligine çekilmedik büdjet işgärleriniň 3 arkasy barlanyp bolar, dawaralara meýletin mezburi gatnaşmaga çagyrylýarlar. 12 martda Lewap welaýatyna eden saparyny prezident Berdimuhammedow welaýatyň atçylyk sport toplumyndaky işleriň ýagdaýy bilen tanyşyp toplumyň çapy ýodasyna politrek örtügini düşemegiň zerurdygyny, bu işleriň halkara öňüňlere laýyk getirilmelidigini belledi. Ýatlasak fevral aýyna çöllük Türkmenistanyň Beýik Britaniýanyň Andrew Bowen Limited Britan kompaniýasynyň çapy ýodalary üçin bahasy 1 milyon funt sterlinge barabar 10.000 tonna çägi we örtük serişdelerini satyn alýanlygy ma'lum boldy. Kompaniýanyň ýol başçysy Simon Bowen 20 fevralda Azatlyk radiosyna beren interwýusyna bu maglumaty tasdiklady. Şonu Britan çägesiniň Türkmenistanyň haýsy atçylyk sport toplumyndaky çapyşyk ýodalaryna ýazyljakdygy aýdylmady. Atlaryň ýynnamlyk we gözörlük bäsleşikleriniň geçiriljek ýeri bolan lewap atçylyk sport toplumuna alınıp barlayan taýýarlyk işleri barada 21 aprelde ýerli Türkmen Gündegory gazet hem habar berdi. Neşriň maglumatyna görä toplumyň uzunlygy 1800 metrlik çapy ýodasyny döwrewap görnüşi getirmek işleri hususy berk ýol hojalyk jemgyýetine onanylypdyr. Türkmen Gündegory lewapda durku täzelenen athanalar toplumyny içinde adam ýaşa bermeli athanalar diýip tariflaýar. Mara velayetinde raýatlaryň bank kartlaryna puluny atlaşdyrmak ýa-da ondan nagdar sowdada peýdalanmak bilen bagly kynçylyklary gowulaşman gaýtam gün-günden yaramazlaşýar diýip Azatlyk radiosynyň habarçylarynyň biri bu sebäpden habar berýär. Gizlilik şertinde söhbetdeş olan marly habarçynyň sözüne görä, häzir bankomatlarda nagd pul tapdyrmayan wagtynda pulsuzlukdan kösenýän ilat bank kartlaryny kabul edýän sowda nokotlaryny ýa dukanlary hem tapyp bilmeýän azap çekýärler. Käbir adamlar aýyň başyndan bäri kartlaryna puluny atlaşdyryp bilmeýärler. Haýsy bankomata barsaň işlemeýär ýa-da içinde pul ýok. Adamlar 2 hepde bäri boş bankomatlaryň öňünde nowat belleýärler. Olar puluny atlaşdyrmakdan geçen kartdan azyk satyn alyp bilsek bolýar diýärler. Ýöne olar muny hem edip bilmeýärler. Häzirki wagt adamlar kartlar bilen azyk satyn alyp bolýan dukanlary ýa-da sowda nokotlaryny gözleýärler. Şu günkü gün bu ören uly problema diýip habarçy 22 aprelde gurrun berdi. Onuň sözüne görä öň bank kartlary boýunça azyk satyn alyp bolýan Marinyň Belent we Bayramalynyň Mehriban sowda nokotlarynda da haritlaryň bahasy 100 manatdan geçýän bolsa, terminallaryň işlemeýändigi aýdylýar. Dukan satyjylary munyň sebäplerini düşündirmeýärler. Bu dukanlara barmağa mümkinçiligi bolmadyk adamlar, ýagny etraplarda ýa çetki owalarda ýaşaýan adamlaryň köpüsi öýlerini eli boş barmaly bolýandyklaryny aýdýarlar. Öýe baranyňda çağalarym elime seredýär diýip adamlaryň ençemesi aýdýar. Şeýle maşallar gaty köp diýip habarçy belledi. Ol mundan öň hususy dukanlardan karzyna azyk haritlaryny alyp bolandygyny ýöne indi olaryň da bu hyzmatynyň besedilendigini sözüniň üstüne goşdy. Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň web saýtynda berilen maglumatda 2020-nji ýylyň 1 aprelinde tutuş ýurt boýunça 2197 sany bankomatyň hasaba alınandygy
we olaryň 454 sanasynyň Mary welaýatynda yerleşdirilendigi bellenilýär. Şeýle-de maglumatda ýurtda 37145 sany POS terminalynyň bardygy, olaryň 6215 sanasynyň Mary welaýatynda yerleşdirilendigi aýdylýar. 2014-nji ýyldan bäri Türkmenistanda zähmet, pensiýa, talip haklaryny we döwlet kömek pullaryny raýatlaryň bank hasaplaryna geçirmek işi tapgyrlaýyn esasda ýola goýuldy. Munyň netijesinde ýurt raýatlary bank kartlaryna puly diňe bankomatlarda nagdlaşdyryp ýa-da ondan nagd däl söwdada peýdalanyp bilýärler. Ýöne ýurtda soňky 3 ýyl çemesi wagt bäri dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň fonunda bankomatlarda nagd ýetmezçiligi we olaryň öňündäki uzyn nowbatlar dowam edýär. Adatlyň habarçylary ýurtdaky maliýe ýetmezçiliginiň koronavirus pandemiýasy bilen bagly aladalaryň fonunda hassa ýitileşendigine, käte raýatlaryň kartlaryna puly ençeme hepdelep nagdlaşdyryp bilmeýändigini aýdýar. Türkmenistanyny global pandemiýa we azyk aladalarynyň arasynda birden ýeni köçek arakçylygy güýçlenmäge başlady. Polisiýa talaňçylygyň möçürleriniň birden weýle keskin ýokarlanmagyndan alada galýar. Adatlyň Aşgabatdaky habarçyly talaňçylyklaryň gün köçedi. Esasan ýanlaryna erkek bolmadyk aýallary hüjüm etmek bilen amala asyrlýanlygyny. Ýöne garakçylaryň ýeke barýan erkeklere hem 2-3 bolup hüjüm edýänliklerini habar berdi. Ayal gyzlaryň altyn kümüş şaýteplerini, hususan olaryň boýunlaryna altyn zynjyrlary, ellerine sumkalaryny talap alýarlar. 2 ýeke barýan erkeklere hem topulmakdan gaýtmaýarlar diýip habarçy bu hil hüjümleriň köplenç kafeleriň, restoranlaryň golaýyna bolýanlygyny sözüne goşdy. Onuň tasdiklamagyna görä, kafeden ýa restoranyň içkilirak çykan erkekler garakçylar üçin aňsat aw bolýar. Ýaş oglanlaryň bir topary ýanlary erkeksiz çykan ayal gyzlara hüjüm edip, olaryň boýunlaryna tros ýylýan altyn zynjyrlary goparyp alýarlar diýip habarçy sözüni dowam etdirdi. İl içinde tros ýylyp atlandyrylýan altyn zynjyrlar aýdylmagyna görä türkmen ayal gyzlarynyň esasy bayramçylyk bedegleriniň biri bolup köçek arakçylarynyň iň ardyly oljasyna öwürlýär. Bundan başga altyn zynjyrlary we ayal sumkalaryny awlamak, garanky gatlyşanyna we giýjaksam, dinç günlerini ýaşaýyş etrapçylarynda hem ýygjamlaşýar. Soňky wagtlarda adamlar biraz arkaýynlaşypdy. Hatta giýjaksamlaryna hem ikiçek ýa ýekelikde öýlerine dolanyp gelýän adamlar görse bolýardy. Indi bu hil adamlar hem awlap başladylar. Bu häkimiýetleriň ýene-de çäklendirmeleri artdyrmagyny getirmese ýaxşy diýip habarça etdi. Adatlyk bilen anonimlik şertinde gurulşan resminiň we synçylaryň tasdiklamagyna görä, häkimiýetler bu ýagdaýdan habarly. Ejir çekenleriň belli bir bölegi hususan urulup ýenjilenler polisiýa ýüz tutýar. Emma polisiýa ardyna etmekden çekinýänler de azal. Munyň sebäbi adamlaryň polisiýa ananmadlyklary, olaryň özlerini günäkärlemeklerinden howatyr etmekleri bilen düşündirilýär. Polisiýa hem golaýda sähel içen adam görse tutup ýa jerime saryp berdi. Olar üçin serhoşyň ýa sagyň parky ýok. Adamlar polisiýadan gyryw gören serçe ýaly gorkýar diýip Aşgabatly 55 ýaşly ýaşaýjy adatlyk bilen söhbetdeşlikde aýtdy.